Salam. Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan haberler gepleşigimizde sizin ähli hoş gördük. Hormatly tamaşaçılarımız, Türk Hava Yolları aviakompaniyasi 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap Türkmenistan uğurly adat uçar gatnawlarynyň sanyny artdyrýar we şol bir wagtda uçar biletleriniň bahasy arzanlaýar. Türk Hava Yolları aviakompaniýasynyň Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyna gelip gowşan täze maglumatyna görä, Türk Hava Yolları aviakompaniýasynyň 2023-nji ýylyň ýanwar aýy boýunça täze uçuş rejesi ma'lum edildi. Şoňa görä 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap Türk aviakompaniyasi İstanbul-Aşgabat uğru boýunça 4 gatnaw, İstanbul-Türkmenbaşy uğru boýunça 2 gatnaw amal aşyrar. Umumlykda bu kompaniýanyň Türkmenistan uğru boýunça hepdelik gatnawlarynyň sany 6-a deň bolar. Bu uçuş rejesiniň meýilnamasy 2022-nji ýylyň 2-nji ýanwaryndan 2023-nji ýylyň 25-nji mart aralygyndaky döwür üçin kefitlenenler. Mehriban tamaşaçylarymyz, İstanbuldan Aşgabatda hepdede 4 gatnaw. Türkiýanyň Türk Hava Yolları aviakompaniyasi 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap İstanbul-Aşgabat uğru boýunça duşanbe, çarşanbe, anny we şenbe günlerini adat uçar gatnawlaryny amal aşyrar. İstanbuldan Aşgabatda uçar gatnawy faqat 21:10-ny ýerine ýetirler. Aşgabatdan İstanbula bolsa gatnawlar sişenbe, perşembe, şenbe we ýekşenbe günleri amal aşyrlar. Aşgabatdan İstanbula uçar gatnawy irden faqat 03:45-de ýerine ýetirler. İstanbuldan Türkmenbaşa hepdede 2 gatnaw bar idi. Türkiýanyň Türk Hava Yolları aviakompaniyasi 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap bolsa İstanbul-Türkmenbaşy uğru boýunça sişenbe we perşembe günlerini adat uçar gatnawlaryny amal aşyrar. İstanbuldan Türkmenbaşa uçar gatnawy faqat 11:00, Türkmenbaşydan bolsa İstanbula bolsa uçar gatnawy 15:55-de ýerine ýetirler. Biletleriň bahalary bar idi. Türkiýanyň Türk Hava Yolları aviakompaniyasi 2023-nji ýylda Türkmenistan uğru boýunça amal aşyran uçar gatnawlarynyň biletleriniň bahasy arzanladylýar. Biletleriň gidiş-gaýdyş bahasy 605 ABŞ-nyň dollaryna deňdir. Şu ýerde belemeli wagtlaryň biri Türk Hava Yolları aviakompaniyasi İstanbuldan Aşgabat we Türkmenbaş şäherine uçuşlaryny Türkmenistanyň raýatları üçin PRS test barlygyny talap etmeýär. Bu düwüniň eýen bir näçe hepdeden beri amal aşyrylyp gelýändigini ýatlatmak gerek. Türkiýe gitmek üçin viza düwüniň girdilen döwründen beri Türkmenistan raýatlarynyň ýüzlerçesi gelmek isleýän maksatlaryna laýyk viza alyp Türkiýe gelip gidýärler. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, viza almak we bular bilen baglanyşykly has giňişleýän maglumatlary Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytymyzdan we Atavatan TV YouTube kanalymyzdan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem viza almak üçin gerekli resmi namalaryň toplamyny Aytak ýübileyniň çatrygynyň uğruna Rıfal Bankyň ýanyndaky A blok binasynda ýerleşýän Makul Hyzmat Terjime merkezine hem terjime edip biljekdiňizi ýatlatmak isleýär. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Mehriban ýaşlar, egerde siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyndan şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.